Salam gaderly watandaşlar, salam mehriban iyleşler. Salam gelin gyzlar, sizem hoş geldiňiz bu gepleşige. Bugün inni şu iň bir fajigaly ýagdaý barada aýtsak, birinji bilene şu Türkiýanyň içinde bolan ýanky ýer titreme barada aýtyp geçmekçi, hem de özümiziň gynanjygyny bildirýäs bütün Türkiýe halkyna hem beýleki milletlere de. Inni ýanky kömek barada gurrun etsek, ähli döwletler, ýer ýüzüniň ähli ýurt baş tutanlary öz gezeginde Türkiýe milletine, Türkiýe Cumhuriýetine we halkyna we prezidentine özleriniň gynançlaryny bildirdiler, özleriniň hatytsy bilen, telefonysy bilen özleriniň gynançlaryny bildirdiler we el kömeklerini hem maddi kömekleri hem yolladylar. Şol hamna Türkmenistan hem uğradypdyr. Onda gaty bu ýsanlyk sebäbi Türkmenistanyň bir çetde durmady. Öz el kömegini ýanky pul kömegine uğradan üçin edil näçe mukdardadygyny tek bilemdik. Şu barada gelňeýler şu Türkiýede siz näme ýaşap ýörsiňiz? Bir has menden has anygyrak bilýäniniz bardyr. Şu hakda nämeler aýdyp geçmekçi. Birinji bilen Malika molum size söz beräýsek, nämeler bilýäňiz, nämeler eşitdiňiz, tanyşlaryňyz barmy şol deprem bolan şäherlerde türkmenlerden barmy? Şu barada birazjyk aýdyp berseňiz. Salam vatandaşlar. Yani derler geçişiniz yalgatı facialy ýagdaýlar ýaşaýar Türkiýede. Bir günne 10 Ulukan vilayeti näni türkmenlerine, uri eline gaty elbet ýagdaýlara sede bar boldy türk halky. Bizem şu taýda ýaşap göremiz soň ýa-çerler şu taýnyň çöregini ýitber, 5 manat gazanyp şu taýdan maşgalamy eklep ber. Ondan elbette hem öz türk soýdaşlarymyz gaty gynanýar. Şu hem internetten hem telewiziýadan dowamly ýygyny üzmän şu durumlary gerçek şu öz üstünden alyp görkezip oturýarlar. Inni edil nähilek diýip aýtsam, her döwletden, her postsovet döwletlerinden hem Kirgiziýa birinji bilen pamoýmy şolar geldi. Spasательный grupalary, her hili ýardamlar Gazagystan, Özbegistan hemmetinden gelip otur. Soňam bärde işleýän türkmen oglanlar ne bir kysaz bir de su getirýär, su alýar şolardan agyty. Şolam aýtdy gelece bir nemeler bol goşulşyp diýdi. Pul eşek, yorgan, düşök, ýastık şolar ýardaklar, ayakkap uğrady oturýdy. Oňa da gaty degendim. Türkmen halkym duýgudaşlygyna şol nemäni ýaşaýanlygyna şolara kömek etmäge, paýlaşmagy söýýänlik üçin gaty neme boldum öz ýanymdan, bagtly boldum diýen gurur duýdum. Türkmençesine unuttuk. Inni şu taýda häzir näçe parti bolsalaram bölek biri-birine gapma garşy ýetirler, başga wagt bolar. Şu wagt hemmesi el-ele berip diňe halkyny halat etmek, halkyny gutarmak, halkyň elinden tutmak, bit halkyň ýanyna diýip durlar dikaýa üstüne bol. Ine şu zady gaty adamy buýsandyrýar. Halkyň başyna bir kyn gün düşenne hemme öýke kinen taşlap bizde şolar ýar parti bamy ýokmy bilemok ýöne. Bizde türkmen halkynyň başyna düşenne olyn gaçdylar. Özbekistana bilgeçliğin Özbekistana kömek berdi. Men halkym ýaşanak diýen ýa Özbekistana da aýny wagt gördüler şey demeler boldy. Näme ol? Fırtına. Hem Türkmenistan'da ol hem Özbekistan'da hatta bizden geçti, bizden soň boldy.
öz Türkmeninin üstünden ertledi de özöklere kömek etti. Türkiye'de olsa gece günü yatman üstünde dururlar. Ol analitikler, şolar deprem barada bilgili insanlar televizyona gece günü yatan ok gepleşik edip düşünür dururlar. Ne öyle yer ağla yurda ağla mı? Şonun olayan olaymasa demirinden mi kömüründen mi diyemesem. Malika oğlum, bir zat barda azatlyk diýip bir zat bar, erkinlik, azatlyk diýip ine sözüňizden bölüm bagşlan şu ýanky yer alamy, ýurt alamy diýip diýen sözüňizde bir mysal getiresim gelýär. Türkmenistanyna ýel turanna hiç bir ismi habar vermedi. Hiç bir media ulgamlary habar vermedi. Ne Türkmenistanyň radiosu, ne telewizionyasy, ne gazetleri, ne jurnallary hiç ýeri ýaýradylmady. Bussur ýasyr edip sakladylar. Näme üçin şonu edýärler? Türkiýe bolsa göz göni dron ýerinden göni canly ýaýyn berip dur. Näme üçin Türkiýe gizlän okda Türkmenistan gizlemeli? Näme tapagudy bar? Şonu öňe çykar bilmeseň, gündeme çykar bilmeseň, ekrana ber bilmeseň, halka ýaýradyp bilmeseň, bütün dünýä ýaýradyp bilmeseň, kim sana kömek etsin, kim näme bolup geçýän näme bilsin? Ine şonu üstüne ýetireýin edim. Malika oğlum dowam ediberiň. Onu şu koşudurna içinde kaptırıp aýtdygymda yer alamy, ýurt alamy diýip. Mhm. O bizde media işler ok, media var bizde. İnternet çäkli. A harfini aýtsaň, B harfine ýetgençäň nemedip dur, yapılıp öçüp dur. Ne berde orta primoy reportaj şo vakan bork geçişiniň üstünde durup jurnalistlerim şonuň ýanyna dur, ne binanga gatyga golaýyna barmaň diýip gygyrp dur, şu adam aýdyp dur telewizor ýöne. Şo halkynyň ýagdaýyny, durumyny bütün dünýä jar edip görkezýärler. Şunu ýagdaý, bizim şunu ýagdaýda kömek edip durýar. Türkiýanyň öz halkam edip durýar. Taş töwereklerim kän gelýär kömek edenlerim sag bolsun bizim Türkmenistanam ady geçýän ýaly. Yani ana ýene bir ştaýda bir zat derläsim gelýär. Şu korona döwründe 2 sanjak adam üçin Fransiýa bir elik Erdogan uçak goýberdi. 2 sanjak adam üçin. Türkmenistanyň müňlerçe adamlar dur şu wagt ştaýda Türkmenistanyň prezidentiniň goşadyrna içindäki prezidenti halkyny halat etmek üçin ýörüýte ilk bile uçaklar goýbermedi. Kömek zatlaryny, humanitar pomoçuny goýberende ýygyna halkyny alyp gitmeli aslında. Öz halkyny alyp gitmeli. Ine ýekdik eýen Türkmen şo Anadolu'da işlep ýören bir ayal maskalayna ýogurtdur, şunu grupda paýlaşdym. Täbul Türkmeni orsu diýip saýgaryp durmaz, bu bir tebigi betbaççylyk aşagyna galan ölüp gidiberer. Halkyny düşünýän orta halkyny şu uçaklar bilen hökman alyp gitmeli, ýurtdan çykarmaly, öz ýurduna getirmeli, götürmeli. Doğru. Ene soňam bir nemede Japonlar çağalaryny kiçiklikden şo otay asylyna deprem nemese kenne tez bolýar eken şolary ýaly ýer titremeler çağalary kiçiklikden öwretýärler diýe. Ne deprem bolana ne hilek bolýar, näme etmeli şo zatlar bilen şolaryň günlük sapaklaryna şolar barada geçýär eken şolar depreme bütün ömür boýu taýynlykly we görüp ýaşap geçirýärler diýe. Neme deprem bolsa da ine şu Türkiýedäki ýadak 7 derecede bolanda da ýöne aran-ýerde geçip geldi. Hiç kimiň malyna, mülküne, janyna ziýan gelen ok ýa öý ýykylan ok diýe. Ine Türkiýanyň öz kemçiliklerini nädir şu öz analitikler tapyp durda aýtýarlar. Biz ýa 7 derecede ana şey diýip ýykylyp beran ol ýetgi berip dur. Ýa ýöne Ýaponiýa diýe şu 7-8 bildiren olmaları diye. Arkayın iyi biçip gezip işlerini edip aylanıp görürler. Yer aran git diye.
Malika oğlum yine bir bölüp bir ştada bir koşmalı zat aydıp geçen yadından çıkmaka. Yankı yer ala yurt ala. Yine iki tane devlet Türkiye ya da Türkmenistan yine de seismik zonaların biri de Japonya. Türkmenistan'ım şoňa girýär. Indi jaý gurulmaly nähili gurulmaly. Şol zonaň nemesine göre gurulýar. O ýanky proba geçirip görýärler. Ýürüte emeli görnüşde ýeri titredýärler ýanky bir zat ýaryp ýenedip. Şolar ýaly ýeriň aşagyna bir zat ýarlaryna şo gurulan jaý ýykylan okmy. Şonuň düýbüni näçe berk gurup bilseň, jaý şonça da berk durýar. 8-de 7-de de ýykylmaýar. Japonyň özüniň tehnologiýasy we jaýlary şolar ýaly berk edip gurmakdy. Olaň öz tehnologiýasy we men häzir bu taýda gurun bersem ýalňyş bolmagy mümkin. Ýöne şonu ýykylmaz ýaly edip emeli görnüşde ýer titredýärler. Ýeriň astyna bir zat ýaryp onuň şol bala göre ýanky 7-8 bala ýetirýärler. Şonuna şo jaý ýykylmasa diýmek şolar ýaly edip gurmaly. Buların üstünde işleýän alymlar bar. Ýürüte analitikler bar. Indi şolar aýdyp berýär. Indi şu materialyny gurmaly ýa şolar ýaly etmeli, şolar ýaly berklikde ýokary etažyny köpetmeliler. Gara özüniň ugry bar da. Indi Türkiýede de şol görüşimiz ýaly her kimiň gözüniň öňünde bolup geçip durda video alypdyrlar, gözüň öňüne jaýlar ýykylýar. 4, 5, 6, 7 etaž jaýlar ýykylýar. 8 etaž. Bilemok onuň ýokary bamy ýokmy şu ýykylan jaýlaryň arasyna. Ýöne şolaryň edil bir nimeden çöpden gurulan ýaly bir karapka padimeden gurulan ýaly ýumurlyp gaýdyp dur jaýlar. Oňa bolma haky ýok. Şol Türkmenistanda da Türkler guruluşy edenne guruluşyk ministrligi ýanky prezidentden plança sunma ýanky Aliýada gol çekdirmeli on prezident gol çekmede hiç kim hiç ýere isat edebilen ok. Ol täze budjetiň pullary. Şondan geçirilen puly meselem aýdaly misal üçin aýdym $1 milyon ýazyryp alny ştadan 4-5 tan jaý gurjak diýip. Olanyň milyon puly oň eline geçen ok. Şo guruluşykçy bar ýanky arxitektoriň hemen bütün brigadan guruluşyk brigadan eline geçen ok. Şo pulun ýanky guruluşyk ministre ýartyny alýar, ýartyny almasa 3den 1 bölegini ýanky alýardy. Galan ýanky 2 bölegini guruluşykça berýär. Indi guruluşykçyň etmeli işi şo $1 milyon jaý 5 tan jaý bölüp bilen ok. Bölüp bilmezlik üçin hem ýanky berilen 2 bölegi bar, 3den 2 bölegini şo jaýyň guruluşygynyň materiallaryna siňdirýär. Meselem bir jaýyň fundamentine 10 halta aýdaly 10 halta sement gidýän bolsa 10 halta alyp bilen ok, pul ýeten ok guruluşykçyň. Ola 5 halta alýar. Şo 5 haltadan hem ýanky neme balkalar dikilýär ýeriň aşagyna. Balka diýenim betondan 4x4 edip dikilen. Şol 10 tany dikmeli bolsa 5 tany dikýär, ýeten ok. Şol sebäpli korrupsiýa sebäpli jaýlar ýykylýar. Şo korrupsiýa sebäpli jaýyň düýbi berkdäl, şol üçin ýykylýar. Doğru. Türkler hem şol ýaly. Türk odam gurmaly jaýyň beýikligi bar. Mesalan, bedelem ol analitikler öň aýdyp geçenä. Näçinji ýyl? 1950-nji ýyllarda menen aýdyp geçilipdir. Türkmenistanyň territoriýasyna 4 etaşdan köp gurmak bolan ok diýip. Indi şu gurulan jaýlar bar. Beýik elitli jaýlar Aşgabatdaky. Ýanky ýaly 7-8 grad 7-8 derece bolanyny awat galjagy belli däl. Şu jaýlaryň. Sebäbi düýbi pes, düýbi gowşak. Ýanky ýaly fundamenti absolutny gowşak. Haçan gaýdy bermeli. Ýene ýer titremese de öz-özünden gaýtmaga mümkin ýene bir 5 ýylan 10 ýylan. Şolar ýaly guruş nemelen korrupsiýaň etdirýän adam ýene de adam pidatyna getirýär-de. Şu taýda Fatma ýyl galdyrypdyr. Malika oğlum siz ýa dowam etjekmi? Yok. Fatma gürlesin soň arasyna aýdyr. Aha, bolýar. Fatma anna. Salam vatandaşlar, emeğinize. Benim şehirde sizin aydalarınızı emesini dinleyip oturdum da doğrudan katı inançlı verdi biz İstanbul'da olan son gözümüz bilen gördük.
Televizyonlarda canlı yayın 7-24 aylık duran da bolan zatları, bolotan vakaları hep bir zady görkezip durarlar. Gatı inançlı yani Hatay deyen şehriye yer bilen den bolupdu diýerler de küp jaylar yıkılan, küp adam ölen yetim küp boldu. Zatlar görüp durup adam doğrudan zat edip bilmeyen de özünü saklap bilmeyen gatı inançlı zatlarda hem kim için yönemen berde bir zadı garap durup yamanam köp kıynaldım da yüreğimi aldım nem için diyende bizim berde işletmemizde Türkiye devletinde ekmeğimizi kazanyas berde yani bizim hükümetimize hiç ne diysem onlara hiç yani zaten deryalı del de onları geçkinlik deryalı del sebebi ben berde küp zadı görüp damam doya da şu vaxtı küp zadı deneyip katı yüreğime bıçak sokulan yağlı oldu. Benim içine şun yağlı da verdi özüm için görünecek. Sebebi yine 2020 yılda bizde tüveleye geldiğine hazır şu an Malika abla siz ağzak geçtiniz de in Türkmen'in vavalı yeri Garanda in inançlı yeri de bizim milletçiler yağlı, bizim şilinki yağlı halk hemmemiz Türkmenler daşarlıkta işler hepimiz. Biz şu işleyen kazançımızı berde Türkmenistan'a iyi veremiz doğru mu? Şu kazançlar şu Türkmenistan'a götüren bizim öyümüze varsa hem şu öyümüz şu Türkmenistan'da şu kazançlar kimin üstü bilen gidi oturan, kime gidi oturan bellisi yok. Ama şu tüvele gelen vaktinde adamların iki vilayet ne oldu? Hemme adamlar perişan oldu. Canı gitti. Çağlar öldü anırdı. Uçup giden çağlar oldu. Ukrayna'dan tapılan çağlar oldu. Mara vilayetinde suyu alıp kızcağızların üstüne nehirli sütüler gitti. Öldü. Kızlar öldü ki oğlalar öldü de köp acı oldu anırdı. Ama var ya bu hükümet bizim hükümetimiz onlar nehirli adam ben düşünüp bilemiyorum. Şunda acı günümüzde Aşgabat'taki televizyon Nevşet'te Güllevat'tan Türkmenistan diyen boş kısmını aydım saz edip dans edip şonca ölüm gittim olan yerde şu zatlar etti. Bu zatları normal adam oturup fikir etse de hem Türkmen'de şu zatı fikir etse yamanam adam için beraber pis dereceli adamlar et ya bu hareketi. Bu hükümetler bu adamlar del orada oturan, işleyen, hükümetteki işleyen adamlar adam del. Eğer senin vilayetinde, 2 vilayette, 5 vilayetin 2 vilayetinde şunda acılık günü oldu. Hem kim dışarıda oturdular, sil gelecek deyip neçe adam köçeye çıktı. Depelere giden oldular. Tarafta da Lebap vilayetin. Yani ayda otursan gattiken de berdi. Ama bu hükümet ne utanan yok şu zatları, vicdanı ne etti de şu zatları, vicdanı ne zat etti onlar. Ben düşünüp bilemiyorum. Şimdi güne geleli ne Türkiye'de şu yalı neme oldu da deprem oldu, yer titremesi oldu berde. Yani bunlar nemeyi verdiler, ne diysem, kömeği verdiler. Ama bu kömeği ne için iyi verdi? Ne sebepten iyi verdi? Bu Türkmen halkı indi şu derece bizi adam hatarında koyan yok da yine şuna arkada diyorlar. Serdarlı arkadağım diye. Kur'an-ı arkadağım diye. Kime gösteriş etkiler bunlar. Kime özünü görkezecek buluyorlar. Açık öz eli bilen, özünün ettiğin hareketler bilen, özünün kimliğini görkez oturana. Bütün Türkmen şöyle, nehirli günde bulup giren bütün dünya eşitti. Bütün dünya görüp oturan, Türkçem görüp oturan ona. Ama bunlar şundan etçene de oturarlar. Birinci öz halkına çıkmalıdır ha. Yine şurada Hatay'da diye yine Ankara'da başka şehirlerinde ne için sana Türkmen okul studentlarımız var, öyleler var. İmoda paylaş oturan. Ne için şunu Türkmen televizyonda aydılan yok. Ne için? Özünün içinde bulan zada aydan yok. Hiç kime bildiren yok. Adamların özleri şu demede tölede bulan yıkılan öyleri, acı çekilen gün adamları özleri TikTok'ta payladı. Ama televizyonda görkezen yok şu an. Ne için? Ne için indi Türkmen halkı bu iki tane adama arkadağım diye birini Serdarım arkadağım diye. Onlar bizim nememizin arkadağı. Bizim başımızı iyi oturan şunun arkadağı mı? Bağışlarsınız biraz emosyonel oldu. Ama bu zatları götürer yağlı değil. Götürer yağlı değil bunların ediyen hareketleri, ediyen işleri. Bizleri hiç
Yani sinek yalan gören yok ha bular. Çenede oturarlar. Yine de onlara yalakalı edip arkada diye. Ben onu yalı diyen adamlara olaram adam demeli değil. Yani bilemiyorum berde bu zatları yadına salsam prosto oturup fikir etsem bizim anırda öyümüz var hemmesinin öyü veyran oldu şu vakti. Hemme Türkmeni. Kan ağladılar köpüsü. Ama yine de şulara arkada değil. Onlar arkada değil olar. Onlar hiç kim olar. Yine berde Türkmenlerimiz neçesan öldü. Hiç kim bilen yok şunu. Aydasam gelen yok aytmazlar an. Ama bu Türk halkını gördüm. Yine bu halk millet değilsen buladı. Yine ağzı birlik yine şurada. İşte başına gelen vaktinde hiç kime aydan yok. Ağzı bir buları el ele bereli diyen yok. Her kim özün güç yeteninden gittiler. Şu yerde hemmesi 7-24 duran. Televizyon alıbüyün 7-24 aydıp duran. Şuradaki neçesani çağları çıkardılar. Neçesani ayolları spasat ettiler. Bunu görsen prosto Türkmen halkı da bizine Türkmenistanlı bizdeki bu oturan şonyalı zatları hiç yerde görkezen yoklar, hiç yerde aydılan yok. Bizlerin hem acımız ondan beter acılar oldu ya Türkmenliler. Siz azırak bolsam bir aklınıza gelin ya indi. Şu zatlar göz önünde tutun ya indi. Azırak bolsam özünüzü bir vajat edin, özünüzün kadrınızı bilin. Bir sana adam hiç kaçanam devlet olup bilmez o. O hiç sada eliyem yetmez onun, başarvan bilmez, edven bilmez. İş edip bilen yuvarlar, oturarlar. Bize dotmuza hemme işi, bize etdiyaz o işi, halk ederdi. Halk var yerinde devlet bular diye. O devlet bize ne mi iş etti? Bize ne mi yaxşılık etti, ne mi etti o? Bir iş etti mi, qoğuluk etti mi bize? Bize hemşe önümüzde bövet etdiler, dünya problema çıkarıyorlar. Elementarını pasportumuzu normal onları vermedik hükmede, yenemsiz şuna arkada diyeniz mi? Başlangıçta ben bu zatlar ayda oturmanda yöne yamanam yüreğine bir çek olup duran zat bu zatlar garap durup da özünü deneyen de öz devletini, özün yaşayan yerini deneyip ben şu zatları göz önüne gelip yamanam kıynaldım. Bizi hakikattan bizde hükümet yok, adı yok, onlar insan der. Bizim arkamızdan onlar gün görüp yaptılar. Biz var, onlar var. Biz olmasak onlar hiç kim. Ben fakat şu zatlardan aydayın, fakat hepimi tutardım diyen son yine koşulacak. Fatma, doğru zatlar için hiçen bağışlaması orama. Bağışlanmış zatlar aydiyan niyan. Hiçen bağışlaması orama doğru zatlar için. Sebebiden doğru zatlar aydiyan. Benim halkımda yüzlenen besedin yalakalık etmeyi. Besedin. Ayağa kalın. Beylik devletlerin idinden yetecek bolun. Görün Türkiye devletine el ağzı bir. Näçe yerden kömekleri gitti. Ne Azerbaycan birinci bilen 350 adam uğradıktır. Kazakistan gitti. Spasatçılar bilen. Ukrayna odun için notur. Ukrayna üstünden bomba yağıp dur. Rusya bomba yağdırıp dur. Yine şolam kömek spasatçılarını uğrattı. Kırgızistan uğrattı. Türkmenistan'a mı uğrattı diyorlar. Yönün tek näçerek näme uğradıptır bilemdok haber yok. Yönü öz yurdunun, öz halkının ağır gününü, öz halkını güdüňe tutmayan adam, güdüňe tutmayan baş tutan, o nähir baş tutan bolýar. Ene şu yer titränne, neme başlan Türkmenistany yer titränne. Näme üçin öz halkyna kömek etmedi? Haýsy adamyň öýüni oňaryp berdi, haýsy adamyň kryşasyny bejerip berdi. Hiç kime hiç sad etmedi. İň bolmanda şolaň toğuna, swedine, imitine de kömek etmedi. Başynam galdyrmady, o ýerde aýdym sad edip oturdular. Hemmemiziň habarymyz bar bu zatlardan. Ýöne bu zatlaryň ýürüti edilýänligini şu taýda siz halkyma ýüzlenýän, göz ýetirmeňiz gerek. Şu zatlar ýürüti edilýär, sizi gyrmak üçin. Buňa genotsit diýilýär. Sizi ýürütelep gyrmak üçin edilýär. Taştan gelecek kömeklere de yok, kömek gerek değil. Bizim hemme adamız gülýäli özüm alıp çykýan niýen bolmaly. Şol yel turanny, şu wakan eşden daşar urtulaň baş tutanlara kömek etjek, näme kömek gerek uğratjak, ne spasatçylyk gerekmi, guruluş material gerekmi, ya pul kömek gerekmi uğratjak diýse de yok, bir de gerek değil diýen bolmaly. Goý meniň halkym gyrylsyn niýen bolmaly.
şu zatları var ya, yalan olsa da çıkın da aydın biriniz. Men şoň üçin watandaşlar üýtlenýän. Ayağa galın. Namusyň aslynda özüňiz depeletmäň. Kimdir birine. O Berdi Muhammedow nemesine, maşgalasyna, tokumuna. Özüňiz depeletmäň. Ayağa galın. Şolar gowy, Berdi Muhammedowlarda günah ýok diýen adamlar gözüňizi açyň adadyk. Gözüňizi açyň, bir samsyk bolmasaňyz, beýniň kelleňizde beýniňiz bar bolsa, pikir edip bilýärmiňiz, gözüňizi açyň, pikirleniň. Näme üçin siz edip gelýärler? Öde Türkiýede gaçyp gul bolup ýaşap ýör. Biriniň tuwaletini ýuwup ýör. Ýok, ýene de Berdi Muhammedowda günah ýok diýär. O nähili absurd bolýar, o nähili samsyklyk bolýar. Samsyklygyň aňry başy derejesi, onuň aňry zat ýok. Şolar ýaly göz ýetimi dar, ýa bulara pul tölenýär. Gepleş ol Berdi Muhammedowlar çykdy, öw diýilýär. Ýa bolmasa da özi gaty bir nadan, bir akyle garan tanamayan bir rat bolýardy. Ine adama diýiljekler men olara. Şo şey diýýän bolsa. Üstüňdäki sen kryşaň uçup gitdi. 2 ýyl 3 ýyl menen. Ýene de sen Berdi Muhammedowlar günahkar dälýän. Ine elbele bolýar. Kim günahkar? Senin baş tutanyň, senin ýokary döwletiň baş tutany, senin öýüň oň goýy, goňşunyň goýy, bütün welaýatyň öýü kryşasy uçup gider da nime hökümet nimemi? Günahkar bolmalymy? Jogapkar bolmalymy? Gelip kömek etmele, soğukta aç, yalanaç, halk öýsüde uzarsa otur. Kim günahkar? Yok Berdi Muhammedowlaryň günahsy yok diye. Yok Sertaryň günahsy yok, Sertar gowy diye. Bul şeýle bir gaty bir nalaja deýin bolmalylar şu zatlar aýtmak üçin. Ya da ummasy şol boýuňa görä altyn gyzyl tölenýän bolmalylar şu zatlar aýtmak üçin. Ya 2 manat, 200 dolar ya 100 dolar berilip 100 dolara satylsaňam sen 100 dolara namusyny satdygyň bolýar şo 100 dolar ya 200 dolar berip bar şunu aýt diýip ekrana çıkaranam bolsalar sen barp ýatan beýnamus bolýan şo 200 dolary öz namusyny satan bolsaň ekrana çykyp ýok Berdi Muhammedowlar gowy diýen bolsaň sen barp ýatan haramzada bolýan watandaşlar. Şol 200 dolar nämeňe ýetýär? 2 san kowşalarsyň, bir kile et alarsyň, ýersiň gutorar şo pul. Nol, ýene de nol. Ýene de biriniň götüni ýalap, ýene şo öňe çykyp, ekrana çykyp, öwüp ýene de 200 dolar almalymy. Bu günmi size? Ýaşaýşmyşy? O taýda bire öýsüz, uzarsyz, kryşasyz, aç, ýalanaç aglap otur. Senem ýok Berdi Muhammedowlar gowy diýen 200 dolara. Bolýan zatmyşy. Kimiň kellesine sygjak zatçy? Sözüm ýok meňe. Haýda Men gep alayyn da şurada. Men şurada birinciden şol hökümetden bağışla diýip aýdanyr olara. Aýdandyrym bağışla diýip halkdan biraz aýdandyrym. Halk üçin aýtdym onu. Olary geçirer ýaly däl o hökümeti. Halkam näme ki wagty her hil pikir edip her hil zatlary ýazýar. Moşt ýöne diýenmem, moşt akylsan bardyr arasynda diýip pikir edýän. Şu akıllar için bağışlan diyendirin. Doğru geplediniz siz berde doğru. Hemme zat doğru bellep geçtiniz. Şolar bizim yalakalar var. Yalakalara onlar özünü fikir etýär. O özünün geleceğini, çağların geleceğini, neslin geleceğini hiç haç fikir edemiyor. Bunyalı yalakalık, bunyalı bir adam satmaklık, bu adamın in pes dereceli adamların bir yerde fikir etýän. Soňra o öz nesline gatı köp gara pitno koyup gitýär o. Münde garanda olara öz yüzünü yaşap ýörün çağlarmam yaşap ýörün diye manyda etýändir. Yalakalı gedip pul kazanıp yiyip içip gezip tozup da haram puldan. Ama onlar ölüp gider onun nesli nahil nesil son yaşayacak oların o gara pitnoları nahil olar götürüp görecek o hakta fikir edýärmiken şu adamlar. Seninle dövrün ötüp gid oturan bir orta yaşa varanı vardır, garanı vardır. Yöne senin izindeki neslin nahil nesil o nahil günde kalacak. Onlar nahil günde koyu gid oturalar. Onlar o hakta fikir etmeýärmiken? Men şuna ýalakda oturup hayran kalýan nahil bul adamlar. Köpümüzde orta yaşlar var şurada. Yaşlı ulular var, 60'tan geçenler var, hatta 70'ten geçenler var Türkmenlerde. Yalakalık etdiýär. Bu in bir menen pikirim şol ýaly da pes dereceli bir adamın nemesi olur, hareketi olur. Ondan zat bolmaz o. Hiç haçanan.
Bu biraz adam biraz aklına biraz doğru bir ulanmalıdır da fikir et yani. Türkmenler özleri. Yalan reklamalar gerek değildi. Hem zat ortaya döküldü. Hem zat ortada aydılıp duran subutname özünüze dotpusuz. Hemmenize. Kibliğinizi özünüz görkez otpusuz. Yöne bu zatlara indi bir dur demeli vakti geldi. Hem kim hareketini görkezmeye vakti geldi. Gitmeli vaktimiz geldi. Şu barıp şu hükümet bilen o doğru oturup eğri oturup gepleşmeye vaktimiz geldi. Onlar var bir ol akıllısızlığı bilen Türkmenistan'ı bitirdiler. Polni bitirdiler. Elementarni işi başarıp bilen yoklara. Elementarni bizim elimize pasport berip bilen yok. Soğuklarda Amıderya yine indi kova biraz onat bulan Amıderya coş oturan. Şu Amıderya'nın suyunu becerip bilen yoklar. Şu deryaların suyunu becerip bilen yoklara. İş edip bilen yoklar. İş bilen adam değil olar. Dine adamı satıp pul işlep bilen adamlara köpse. Nähil bu adrak bir fikir etmelidir. Adam gitmeli. Esranı vatanımıza biz gitmeli. İri geç biz gitmeli şu yere. Yöne vaktinde gitmeli vaktinde bu zatları çözmeli bu meseleleri. Görün ya yine siz hemmeniz yurttaşında işlep bir hepsiler de 60% Türkmen yurttaşında hiç bulmanda da şu aldatı günden göz yetmenizi gin etmeli vakt gelendir. Dünya garayışınıza 21. asırda yaşap hepimize hemmemiz. Köp kitap tamam doğru köp kitap okabileniz yok ama hiç bulmanda prastoy adatı günden bir azrak bu sen denemeye öğrenin azrak bu sen şuları yalı yaşamaya öğrenin bu tarafını çekin özünüze. Sizin hem yurdunuz, bizim hem yurdumuz var, öyümüz var, çağlarımız var şu Türkmenistan'ın içinde. Köpünüz şöyle öyünüz, cayınız, onay hepsiler. Kim için aydırsızlar olar? Berde yaşlılığı tutturar. Anlara varan sonra siz onun gözlerini görecek mi yok mu onu Allah bilir. Onun için vaktinde gitmeli öyümüze, hem kim öz evimize, öz yerimize, öz vatanımıza, bizim özümüze iyi çıkmalı. Onu hükümet çıkıbilen yok, çıkıvan bilmez, başarıvan bilen yok. Başaran olsa dalınayım. Fatma sesim kesildi. Şurada Leyla hanım elini kaldırıptır da. Hazır şoňa söz berelin ondan soň dowam ederse Gül hanımam gelip koşuldy. Leyla hanım elinizi kaldırıp dursunuz. Ýa-ni Fatma aýdan zatlaryna goşulasym gelýär, ýa-ni dogry aýtdy. Bularyň intek iň Türkmenistany çöküren adamlaryň, iň aýylganç adamlaryň hataryna bular hakda tek kitaplar ýazylar, bular hakda tek gelecek nesillemizin mekteplerde okudylar. Şular ýaly Berdimuhamedowler diýen şeýle wagşy bir tohumlar döwran sürüp geçdi diýip ýatlama taryhda galaryn tek nesip bolsa. Leyla hanım dowam ediberiň, sesiňizi açyň. Salam kızlar. İyi akşamlar. Şu menem Türkiye'de bolup ötkeni şu zemtreçenýa näsinden şunça adam can kaybı boldu, kynalışly hal boldu. Any şuňa kynanç bildiremen de. Yaman ýagdaýda boldu. Şunça adam ölüp gitdi. Ölgenlerini izinde kalan oğlu kızı bamı näsi bamı bulara baş saglyk dileýmen. Geçmiş bolsun diýmen halkyna, Türkiýe halkyna. Bizani nämize karasak hemme yurtdan yardam geldi ýaxşy. Bizanikilerem ýaxşy ýaman berde işläp ýürgenler. Ne etip durupdylar, yardam etip durupdylar. Allah razı bolsun, kabul etsin. Şundan şunu aýtjak boldum da bizani yurtumuzda ýagyndan bir azgana topan bolganynda şunçaly can kaýpy bolduğunda da çagala çorty karselden uçup şundatdyr bana Buharaga, Özbekistana uçup düşkenleri boldu. Ulany almadylar. Bir de bolsa yine ne degen vilayetden vilayetleri bama yardım etip durupdylar. Bizlerdem yardım etjeklerini eldine çıktılar bu Berdimuhamedow degen haramzadanyň näsi yardım etjeklerini eldine çıktılar, yardım etmeňle dediler.
özlerden yardım kolunu çözmedi. Hiç kime beçara halkımız ne halı bolsa gördü. Ana şunday etdiler. Bizani yurtumuzda da hemme zat yetik edi, lekin yardım et biler ediler. Şu yardım edecekler adam ettirmedi, özleri de mi yardım etmedi? An şuna kıynalaman da bizani yurtumuzda buğdayla ösüp duruptu, yetişikli, kendilerimize, özlerimize yetik, pahtalarımıza yetik, lekin şuna zarla. Şunam yardım et vermedi. Uçup gitken çatları ba adamlarını, üyleri. Ulara da bir ya yardım etin demedi, ya ne etin demedi. Yetim bakıp oturgan eneler, çatları açık. Ana şunday ýagdaýda, kıyın ýagdaýda kaldılar. Özlerinin arabalarını özleri tarttılar iş kılıp. Ana şunu aýtyn dedim da yeniden aýtjak nelerim bada. Bizani halkımız nöçün gözünü açmıydı. Şundan görünüp durgan zatını görmegene saladılar. Nöçü hakkını talep etmeyecek boladı bula. Korkamıla ya. Korku indi artta kaldı. Korkmak gerekmedi indi. Halkımız gözünüzü açınla. Mündep küsenip her kim her tarafta yürümeyik. Larımız bizlerden bir mehir oldu. Doğru mu? Şelli adamla çağalarını eklemek için, cay salmak için çıkıp gittiler. Başka yurtlarda kulçuluk etmeke. Indi şunu yeniden çağaları enelerini görmeke zar bolup kaldı. Eneleri, çağalarını görmeke zar boldu. Indi şu kulçuluktan çıkalım. Her kim öz bağalarını eldelerinde özleri oturup özleri baksın. Meyirli boladı şunda. Şunu için halkımız gözlerini açsın. Gelinle bir talep etinle, öz hak hukukunuzu talep etinle. Indi şunu aytmak istedim. Sağ bolun. Hazırdım, işim çıkıp durupdydan. Oliçka başka zaman netermen, yine alarman söz. Bolar, sağ olun. Şutajda Gül hanım elini galyrya dowam ediverin. Sağ olun söz verdiğiniz için. Birinci hemmeňizem salam deyin. Ähli bolsam 14-15 ýyldan beri ekmek ýyp, ekmek kazanyp duran ýurtumyzda şuň ýaly näme bolsa biziňem iste-isteme şu moralimiz bozuk. Neçe günden beri ýatamyz ýok, daň atynça canly ýaýyn aýdylşy ýaly şu Türkiýanyň içine 10 nämesinden hemmesinden canlı yayın nämeler jurnalistler şu çıkıp oturan çağalar olsun adamlar olsun hemme zatı görkezip duran ezan aydıp duran nämeler kömekler gelip duran köpekler bilen makinalar bilen nirde canlı adam bar yerin altında görü oturlar buları görüp gözümüze yaş aylandı. Bütün Türkiye halkına benim şu özlemem aydayın kıynandığımızı duydurmak isteyen sonam şu bu dünyadan geçenlerin hemmesinin yatan yerleri yaktı olsun, nur içinde yatsınlar, izinde kalanlara Allah can bir sabır versin, dayanma gücü versin. Sebep bu zatları görmek, bu zatları çekmek kolay kolay bir zat değil. İnşallah atladarlar, hala da devam ediyor. Tam tersine Olga Çarevna havayam soğuk, kar, yağmurla bile halı da sallanı oturan, kabir yerlerde halı sallanı oturan yerler. Adamlar yine bu parnikların içlerine giyri oturttular. Yine hazır men yanımda işle oturan 2 tane doktor var. Birisi Kahramanmaraşlı, birisi Hataylı. Kahramanmaraşlı'nın öyü yıkıldı. Bir karındaşı öldü. 2-3 tanesi hazır öyün aşağında şu yerde dur, ben havarlaşıp durun. Alanya bilen havarlaşım durun düğünden beri sallanıp dur diye. Yine Hataylı oğlanın sevgili kızı vardı. Şimdi şunu öğlenecekti. Ayağı kopuptur. Hazır balnisada operasiya ettiler ama ayağını nemetmediler de kestiler ayağını. Her 5 minuttan gepleşip dur. Yamanam acı var. Конечно, yöne bir taraftan sevindirici bir zat bütün dünyadan yardım gel oturan.
Olga çarını Pakistan ya, Pakistan. Şu yerden 1100 näçe sany yardımcı işçi geldi. Sonra her gün samolyotda gıda zatlar, kömek, humanitarny pomoş gelecek, ona söz verdiler. Azerbaycan sırası geldi, Kazakistan sırası, Ukrayna'dan geldiler. Hemme yerden gelip oturlar. Kömek edip oturlar. Sebep Cumhurbaşkanım 7 gün matam gününü belledi. 7 gün matam gününü belledi. Adamlar zaten matam tuturan şu yerde ekmek parasını kazanırlar. Şu Türkiye devlet bilen dengine ağlap diyorlar. Hazır geple oturun damağım doluya. Sebep 2019'da haberiniz var bizde şu aptupan turan vaktinde yel nämetdi. Tebigatın näçe görünüşü olsa şu arada az görkezdi de adamlar gözünü açıp bileniyor. Kum yağdı, daş gözlerine. Men yekece bir nämen ayıp berjekde Göynük diyen yerden o taraf mı Göynük nereden olsa bir tanım vardı. Şonun 6 yaşındaki Aktıcan'ın yazan bir mesajını okap ağlap verdi. Okudan gelirken 6 yaşında indi näçe ki oluyor o kız arıca horca suratından görkezdim bana. Şu sumkas nämede birden karanlık oldu diye okudan gelirken. Sumkamı tutup daş töreme sereden bu tarafı pahta meydan, bu tarafı pahta meydan. Açıklık yer, tüveleyalı zat gelen. Bu zat näme deyip karadım diye mama. Şu vakti gözümü yumdum sebep daşlar nämet. Gözümü yumdum beni yukarı bir zat götürüp başladı diye. Şu yukarı götürüp başlandı. Bir baktım benim ayağımdan birleri çekiyor. Ahır zaman oldu beni yere çekiyorlar diye fikir ettim. 6-7. klastaki çağa. Şunu anlamadan biz beraber telefonda okaşıp ağlaşıptık şunu. Şu vakti. Şu son bir gözümü açtım sakinlik oldu. Ben diye kara yere girdim de gözümü açsam 2 tane adam ayağından çıkıp maşina çık oturdup koyuptırlar. Son sen kimin çağası değilse aydandan son şu anda maşin yürümendi. Maşin şey edip sallanıptır. O 10-15 minuttan son yavaş yavaş şu maşinde farlarını yakıp getirip üyüne veriptiler. Yine şon yağlı zat oldu bizde. Sebep bu uyuldurma biz içimizden çıkaramız yok. Yönü hiç yerde hiç zat aydılmadı. Özümüzün şon yağlı caylarımızın üstleri tavanlar uçtu. Eğer bir sekund benim oğlum geç kalan olsa şu 2 dervezehananın ortasında ullakan demir kellesinin üstüne düşen olsa ahtım bilen aşağında yencilecekti şu. Ullakan demir. 2 taraf dervezehananın nemeti. Şu geçip yetişe arkasını şun yağlı demir geçiyor. Yine şon yağlı zatlar oldu. Sonra halk ne su var, ne elektrik var, ne doğalgaz. Hiç kim yok. Gelmedi. Ölerimizin üstü uçup gitti. Çağalarımızın oturmana yeri yok. Çay içindiyse ocakları koyup odun yakıp bir zatlar su kızdırıp bir zat ettiler su bitti. Son gittiler nerelerden şu vakti esnaflaram, şu satıcılaram birden şiipiriňam, nämeniňem, tahtalarıňam, näme sementlaryňam bahasını 2-3 есе galdyryp atardylar. Suam yok. Suwlaram magazindäki suwlaryňam bahasını galdyryp atardylar. Ynha gidip soň generator, ine Ürgenç paslykda 2 ýerde bardy. Oğlum hem generator getirdi, hem yere kaçok koydurdular. Gece gündüz 15 gün adamlar izini üzmen şu pasolkanın suyunu. Şu dervezahana zaten pataloklarımız yok. Dervezahana açık. Şu şeydi adamlar gelip jeneratör işlep duran için dine şu dervezahanada, kuhnyada şu adamlar gelip o çıra durup telefonlarını sarja koydular. Yine şunu devlet edip bilyara 2 tane jeneratör, ullakan jeneratör getirip koysa şu pasolkanın içine elektriği bile etmediler. Bir ay internet olmadı. Yine edip halkımız sonra bizden geçip Özbekistan'a geçti bu. Özbekistan'a al senin canını yakın diyen de Mirzoyev'a bir kömek gerek olsa ait başını geçmiş olsun diyorlar. Öz halkı şun yağlı.
o Özbekistan'a. Bärde men Özbek işleş gören size hiç zat diýmedi diýip siz diýje gündüz joranýaňyz iziňizden habar alıp bileňiz yok. Bizim prezidentimize sizin prezidentiniz şey diýipdir diýär. Öyle bilsen. Muňa näme diýjek? Normal adamyň edýän işimi. Sen bir ilkinji şu öz, naprimер, bir maşgala öz öýüniň içini oňarar, soň goňşusyna kömek eder. Inha janyň yanan yeri bizde döwlet yok. Ine bir zat aýtsaňam iziňdäki bularyň bar indi häzir bir ýurtdaşynda. Indi bizim çağalarımız o yerde, olar kak plenni yağlı. Derri olardan bas geçecek oluyorlar. Yöne bu saatler geçti indi. Çağamın eğer bir saçının teline bir ziyan yetsin de, hazırında Amerika'da aydık durlar, hem mesela telefon numara koyup, on var, doказательства bilen çıkın bize deyip ayda otururlar. Bütün dünya car salmalı, indi bolandır. Men halka yüzlenecek olan halk yine yurttaşında. Hazır görü otur hem zat. Yani deneştirin indi. Näçe adamın nämesi. Bir yarım yıl öňe bir birikimimiz vardı. Özümüz şu yerden bir kiçirak, o sen bir jay alal diýip ýördük. Ola bir gitti o zatda. Ondan sonra bir yarım yıl işlerimizi diňe şu öýümüzi remont etdi. Bize bir kömek gelen yok. Hani bize işleyen adamlardan hoşum tebii hasretler için harasat dönen vaktinde adamlara kömek etmeli deyip pulu yınalıyarak. Men näçe yıl işlen olsa men şu yerde näçe hazır yadımda yok, näçe prosent men pul töledim döwlete. Hani şu pullar? Näme için men şu güne düşende döwlet bana kömek etmedi? Hani döwlet bar olsa kaviçkanın içinde. Biz onu döwlet deyip pikir etmeye sebep biz saylamadık ki. O yerde öz fazendasını kurdular. Türkmenistan'ın halkının, Türkmenistan toprağının içinde bir terörist tohum öz fazendasını kurdu. Orada edeceğini edip göre. İle Gülkoğlu. İnha men şu näme gelen vaktinde da şu vaktlar Daşoz'dan 5 oğlan men bunu toçnu bilýän Daşoz'da bir Joramştayda işliye. Şonun oğlan bar şonun içinde. Bazara girýärler diye habarınız var mı? Levap, damarda şunlar bir zatlar olupdur. Olar çok ağır durumda. Bazarda kamyonu goýýarlar. Kimin näme kömek verse bersin diýip nämetse. Kimisi bir halta kartoşka, kimisi bir halta piyaz, kimisi o yerde bir yorgan mı, yastık mı, giyer bir zat mı? Kimin eline näme gelse kamyonu doldurmana azacık yeri gelende ana gelip tapır tapır oğlanları alıp gidip kamyona konfiskavat edýärler. Şu oğlanın şu ecesi $1000 verip oğlunu alıp kaldı. Şu 5 oğlanı 2 oğlanın izinde yetim oğlan eken doğru düzgün plan berip bilmedi. Yine Nizaştyra basıldı. 3 oğlanı alıp kaldılar. Nämede Aşgabatdanam eşidipdirler. Bir gün mü 2 günden soň gel oturanda Mardan geçenden soň Levava geçen ilkinci posta ellerine kamyonlarına alıp kalktırlar. Yönü bastım yok mu onu yalan bolmasın. Ema bayramalı marıllarım kömek edecek oldu. Onların içinde gatna kapatıp koyup son çıkarttılar diye eşittim. Bir marıl joran vardı. Sen biz eşittik şunu al deyip bana Türkiye çıktı. Näme kömek gerek olsa men özüm bir zat edip uğratmasam haberde biz toplanıştık da oğlanların elinden alıp oğlanlarına başı belada siz näme kim boldunuz da muňaly işlere kalkýaňyz diýip äzirine dapros edip gidip gel oturlar. Näme следовательниň ýanyna zat diýip gürrüň etdiler. Ine şoňaly özlere bir gitmedi. Başka bir yerlerden duyup kömek edecekler. Emine şunu aldı. Muňa näme diýjek indi? Durdum değil mi bu? Normal mi? Fikir mi bu? Amirzoev nämişetdi? Bizden Buhara'ya geçti. Eskerler gece gündüz şoların yıkılan öýlerini näme edip durdu? Näme düzdüler? Spesialny ullakan 100 litrlik gazanlarda nahar pişirip şu çağa çoğa adamlar hemmesini naharlap durdular. Yulduz Usmanova liçni özü ullakan kamaz bilen aylantyryp özü birinci yükledi. Soň näme şoňa Yulduz Usmanova ýaly başga hem şarkıcıları canlı yayında gayret edin halkımıza kömek edeli zat diýip pullular yani şoň ýaly kömek edip elde kömek edip
Son şu Mirzayev'a başlıklarını hemmesini toplap men liçni öz gözüm bilen gördüm onu. Näme diýdi? Şu näçe wagtyň içinde ine şu spesik edin kimin öýleri nämeden olsa hemme zady muht bolsun. Bankalar eger pul gerek bolsa ýa faizsiz verin şu adamlara jaýlaryny dikeltmeli diýip halkyň öňünden aýrylmady şu adam. Ama bizinkinin näme farkı var ki ondan? Bizinki bir geçmiş olsun demedi. Ölenlere başınız sağ olsun demedi. Ölenlere bara. Aydym taat etdiler diýär. Hawa. Geplesen häzir bowazym näme otur. Özümem program näçe günden beri nämedem ýok şu telewizory açyp canlı ýaýyn diňe şonu serede oturuz. Näme? Gyzlaryň başga hem gepleşjek gyzlar bardyr söz beriň eger gerek bolsa ýene men näme derin goşaryn goşmaly bolsa. Ha, o gelinler başga aýtjak goýjak zadyňyz bolsa, goşjak zadyňyz bolsa aýdyp beriň mikrofonuňyzy açyp. Ýa bir sagat durupdyr gepleşik edip oturamyz. Yo, Onda- meniň şu ýerde onda bir goşaýyn başgasy geplemesem. Men şu daşary ýurtdaklara aýdyp oturyň gözüňiz ullakany açyň. Şu wagt hemme sizin eliňizde imkanlar var. Inha internete girin. Birazajyk taryhyňyzy öwrenin. Taryhyňyzy öwrenseňiz geleceğinizde biljeksiniz. Bu bir. İkinciden, inha görün näme? Erdoğan'ın bir yeri, Recep Tayyip Erdoğan'ın bir yeri kırıldı mı? Halkının önünde durup yardım istep, yardım berjegem alıpdyr şu. Hemmese näme boldy? Halkam конечно elinden geleni edýär. Eger yardamam gelip başlasa, häzir soğukda öýsüz galanlara ta hä diýende mä ýoga. Her kim bir işin başında häzir aljyraňy halda köpüsi palatka uzatıp duranlar var, ine palatka edip duranlar var. Sınahar Müganlynyň nämesi var. Aş evi diýip kamyonu var. Kamyonyň içinde hemme kuhnyanın nämeleri serence işçilerine aylık tölenýär. Ine şol maşinlar şu adamların toplanan yerlerinde nahar pişirip şu adamları näme dotyr. Ümitlendir otyr. Bizim näme kemçiligimiz var. Gözüňizi açyň. Biz bu yerlere yılda bir geze kurorta gelmeli adama. Näme üçin biz bu yerde kulçuluk etmeli? Kaçan ejeli biz kulçuluk etmeli. Birazajyk indi özüňiziň ya bolanyňyz bolan bir çağalaryňyzy düşünün. Bola indi köp halk düşünüp başladı. Köp halk hesady näme başladı. Конечно 2 ýyl, 3 ýyl mundan öňkisinden häzir köp öňe gidenimizde bilýäs, berilen soraglardan bilýäs, aýdylan sözlerden bilýäs. Ýöne birazajyk ine şu konstitusiýanyň hakyňyzy talap etmeli. Gorky diýen zat o bahana boldy soňky döwürde. O prosta bir bahana. O gorky diýen zat ýok indi. Olar gorkýa. Ine men size ýakynda bir Olga Çarina bilen edenämemde çykyş etdim. Ine size subutlamasy. Городской prokuraturaň işçisi kapalı skryto nomerden zwanok edip sorak veren olýar. Ine bu korku dälmi? Olar korkýar. Eger 3 ýyl, 5 ýyl mundan öň Городской prokuraturaň işçisi hemles näme dep telefonunu açıp ine şu yere gel men sana garaşýan diýip dogry aýdyp bilýär-de. Ýöne häzir şolar skryto telefondan jaň edýärler. Olar korksun. Korku o tarafa geçti. Birazajyk gözüňizi açyň. Boldy indi bu ýerde ýaňy bir kardeşimiz hem Fatma kardeşimiz hem aýdyp geçdi. Bizim öýümüz var, jaýymyz var. Biz öz ocağımızda, öz çağalarymyzyň ýanynda öz mehrimizi berip, olaryň mehrinden doýup oturmaly wagtymyz geldi indi. Geldi, geçti bile. Ine şunu aýdaýyn diýdim. Ha, onda vatandaşlar ştaýda bollydaýsak, tamamlaýsak diýen aýtjak Bolýar. zatlama. İşte bizim işte hastam benim häzir goýup geldi. Emmemiz iyi işli.
Indi şu Kahramanmaraşlı gitti de öyüne. Indi bulam devamlı telefonda bolan üçün 24 saat 2 saat ya 3 saat uhlamak zorunda kalan sebep onların acısı var. Onların acısı menin acım. Bir özüm çekip çevirýän äzir. Şoň üçin meňem biraz kıstaklı işim. Böyle onda çağıranınız için, görüşeniniz için, söz vereniniz için sağ olun. Hakkınızı helal edin. Sebep bu dünya şunyalı dünya. Yine şu gece yatsak ertir kalkıyas mı yok mu? Onu da hiç kim bilen yok. Sebep hayat her türlü sürpriz. Yine şu yatanlaram, şu uykuda gidenleram şunyalı bolar dep düşünmedi. O yüzden aziz halkım gözünüzü açın, beyninizi işledin. Bundan son öyümüze gitmeli. Bar öz yurdumuzda söveşmeli. Başka yerden bir zada edip içimizem yaka oturmalı. Ölüm bir ölüm. Mene şurada koşunda şu Meyve ablanın aydanlarına doğru etti. Belirtmişti, doğru belirtmiş. Bu dünya hiç inam kalmadı. Bugün varsan erte yok sen. Indi şu alamlar şu ulakan deprem oldu ya şunu önden beri aydıp yörenlerdi. Şu depremde İstanbul'dan bolmalı deyip şunu çak ediyorlar. Berde men hiç kimi korkuzam yok yani hemen şu alımların aytyan geplerini aytya. Bizim yine köp ağır yağdayda yaşadık. Türkmenistan'ın içiyem ağır nehir bolsam bizim özümüz yurdumuz, özümüzün vatanımız, özümüzün ene topraklarımız. Biz indi bundan son aklımızı başımızı toplamalı, özümüz akıllı hareketler etmeli. O nehirli hareket özümüzün yurdumuza gidip bu problemalar bizim özümüz çözmeli. Bütün Türkmen halkı bolu. Başka bizim bu problemleri başka hiç kim çözüven vermez çözmezen. Bizim problemimiz. Bizim bu problemaları biz çözmeli. Şu an için vaxtında vatandaşlar size yüzlenyen hemmenizem özünüzün hakkınızı talep etmelisiniz. Siz şu Türkmenistan'da saklı oturan siz halk, biz hemmemiz şu Türkmenistan'da saklı oturan biz halk. Biz olmasak orada oturan kaviçkanın içinde hükmet hiç kim olar. Onlar içine arkada gider olar. Onlar dünya adamların doğru gep açsam adamların başına iyi dolar. Hemme Türkmen halkının başını yiyen adamlar olar. Onlar insan der. Söz vereniz için sağ olun. Hemen yine de sağ olun. Benim işte işime de karamasak olmuyor. Olga Çarevne, şu yerde bir zadaydan hem yer näme oldu. Şu yerde näçe Türkmen studentlarımız var, işlep yören adamlarımız var. Bulardan hat havar yoga. Türkler, Türkiye'nin öz halkı haysı öýüň aşağında priblizityny nirakda çağası kaldı, ayalı kaldı, çıkanları var, garyndaşlar ine şu yerde men nämen bar şu yerde kaldı deyip habar verip näme edip kömek sorap böküp yören emma Türkmeni iden adam yoga. Nıha şoň üçin şu yerden yine açacak zadım belki de ne telefon etmen näme edip yören olsa okap yören studentlaryň arasında zadında keminen nämesinde telefon nomerleri var, adyny, familiýasyny, zadyny aydın belki de ýaýyna koýarys, zat ederiz. Belki bir ýerde telefonsuz çıkan olsa aýdyp bilmän, zwanok edip bilmän, kösenip ýörenler vardır. Ya da şu nämeden inkazdan çıkıp da daşara özüne atıp telefonu galan olsa hiç olmasa bir ýaýyny görüp habar veriňler iziňizdakylara. Şunu aýdaýyn diýdim. Ha, menem bir goşaýynçdaýda Türkmen biziň gelin gyýlanmaz. Şo ýerde Türkiýede ýaşaýanlar bir topar harit toplapdyrlar, paýlaşypdyrlar TikTokda. Allah. Kim elinden gelen näme kömegi edebilýän bolsa, kim Ha, ýyleş. ona maçaktım. Ha, şona maýdyp berseňiz men dol bilem. Şu bir tanamız yok Olga Çarına. Mene o ayalam tanam yok. O yerde işlenlerem tanam yok. Bular TikTok'ta çıkıptır, aydıptır. Son men bir tanışım can etti. Dedi bir sadaka verecek misiniz dedi. Ben dedim näme üçin kime diysem näme dedi nha şu depremde nämedenlere mene 2 sany battaniýa al otyryň eger isteseňiz sizin üçin hem 2 sany alaýyn mı dedi. Al dedim. Hemen al dedim. Soň näme şeçek diysem şu aýtdy. Ertip tapşyrýas dedi. Özleriniň magazini var, bir Türkmen gelin dedi, ýaşajyk dedi. Nha şolar toplap kamyon dolu verdi dedi. Hazır alıp baracak dedi. Şu battaniýa goýberjek dedi. Menem şondan duydum. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şu iş ede oturan sowap kazan, näçe sowap kazandyňyz gyzlar.
İlaim işlerinizde üstünlük kazanın, başkalarınızda tiz vaqtda yurdumuza varıp hemmemiz birbirimizle didar görüşmek nesip etsin. Nesip bolsa. Sağ olun. Türkmenlerim görüşüňiz ýaly bir çetde durýan milletler bir-birine bir Owa. ağır ýagdaýa düşen ýagdaýyny hökman kömek edýän millet, gaty taňrylgasyna aýdýas, ullakan taňrylgasyna aýdýas. Ondan hem gelinler şu ýerde hoşlaşaýlyň. Olýan da sağ olun. Sağ olun. Sağlıkta görüşünçek. Hadi sağ olun. Bolýa, sag bolun. Oğlum,